Herkese selam. Bu sanımızda simbollar farklı görmekçi. Simbollar näme? Bu da desmosu meňdeşräk. Ýönümünde mysallaryň grafiğinde gün özüni işleýäňiz. Meselem bizim bir matematik misalımız var diýelim. Gyn integral limit var, içinde kvadrat var, sinus, kosinus var. Näme işlemeli bolýas? Onu elde ýazandan kompýutere ýazýas. Simbollar.com'da o bize gün jogaplaryny we nähili işleýişini, ýani gidişini hem görkezip berýär. Diňe jogabynda da işleýişinden birlikde görkezýär. Ona hilak bolýar. Gelin birlikde görelim. Şunu yapayım. Şunu açayım. Şöyle gelelim. Näme diýip? Simbolap.com diýäs. Girýäs. Hiç taýip etmemize gerek yok. Özüm okut. Saniye zat etmemize gerek yok. Mesela proloman ýazýar, mysalyny ýazýar. Mesela näme mysal işlejek bolýas biz? Diýelim bir integral. Näçeden başlaýar? Mesela özünde başlayan zatlar diýelim şular ýan bir integral işlejek bolýan. Noldan 2 pay içeli kosinus kvadrat setanyň integrali näçe diýen paýdan dep çykarýar. Ýa-da ene desimalda 3.14 ýani bölek sanyny edip alanda. Ene munda näde işlenişini görkezýär bu ýerde. Şular ýani bölek gitýär, da biraz ýakynlaşdyralım. Ene şu ýerde mesela nähili işlenýär zatlar bar. Indi men başgarak bir mysal işlejek bolýan mesela bu ýerde integral däldi. Näme etjek bolýan? Mesela näme edip bilerin men şu ýerde. Logaritmik bir zat mysal işlejek. Mesela şular ýani bir deňleme bar meň elimde. Logaritm 2 saate görä x goşmak bir deňdir. Logaritm 3 saate görä 27 ýan. X soraýan. Näme diýär şu ýerde? Ene berde solution bar, ýani çözügi. X ýa-da deň diýär. Indi näde işlenişini görkezýär. Başda şular ýani log kanunlaryny ýerine ýetirýär. Biriniň aşağı 2, biriniň aşağı 3. Onda näme diýär? X'niň aşagyny mesela log esasy görä alýas ýa-da x'den has detalny görmek üçin, dolu görmek üçin tölegli ýa-da şular ýani bölek görnüşinde işlenişini görkezýär bolmagy. Indi aşagynda şular ýani grafnam çyk görkezýär, hatda näkile goşuny we hatda şoňa meňdeş bolup biljek başga mysallarym çykar görkezýär aşagda. Ýani sorap biljeňiz. Nämeler bar bu ýerde? Mesela kalkulus bölümine gidiýäs. Kalkulusda ulanjak misallar, meseleler, zatlar görüp bilýäs. Mesela Fourier seriesler zatları işlep bilýäs. Limitleri görüp bilýäs. Ene limitlere değişik mesela şular ýani bir misal bolsa, jogany ýerde görüp bilýäs. Ene işlenişini görkezipdir. X ýerine 3 goýýar limitde tapmak üçin. Şular ýani başga da her temaň aýratyn baş ýerde. Ene ondan da şer fizika zatlarym bar, statistikalar bar. Mesela nämeler gerek bize kwadratik mean diýär. Şular ýani berilen zatlaryň ortalama bahasyny alyp bilýäs. Ya da kwadratik mean'ni, median'ni tapmak üçin ulanıp bilýäs. Ortaç bahany, mod, minimum, maksimum zatlary görüp bilýäs. Şular ýani funksiýalar, matrixler zatlary işlep bilýäs. Bu ýerde ene matrixler işlenişini görkezipdir. Mesela şular ýaly. Eksem matrixdäki amallary umumyň matematikada aklyňyza gelip biljek, size gerek bolup biljek esenlik misal meseleleriň işlenişi we hatda himiýada bar eýen. Men bilen okudum, mesela himiýa gamar eken. Himiýanyň ene şular ýani näme reaksiýonlaryň nähile geçişini himiýada goşma aýrmaklary hem işlep bilýäňiz. Görüşüňiz ýani simbolap, ýani köp zatlarda kömeňize kömegde gerdip pikir edýänse özüm şunu köp planlayan. Şular ýalyrak ulanýy gowy bir sayt sina görüň okman kömegde ger.